Eý jowan oglan! Eý ýaş oglan! Hazreti Amr ibn Ma'di Kerep Muhammet pygambaryň elinden tutup musulman bolan adam ha, aleýhissalatu wesselam. Emme pygambar dünýeden geçende günä iş edipdirmi? Ýok, kafir bolupdyr. Iň günäleň başy. Ýagny Allaha we dine inkar edipdir. Ýene-de şol adam toba edipdir. Allaň ýanynda kabul bolupdyrmy, bolmandyrmy? Ýene toba edipdir, musulman bolupdyr-da. Allah tobasyny kabul edipdir. Tamam taryhda şol tobasy kabul boldy we musulman boldy we jeňlerde zähmet çekdi diýip aýdýar. Kän jowan oglanlaň fikrinde bar, men ozal günä iş etdim, bir toba etdim we indi men toba ýene günä etdim, tobam döwüldi, indi men tobaga ýolum ýok diýip aýdýar. Allah aýdýar ýol bar diýip aýdýar. Kafir bolup gaýta musulman bolanlaň Hudaý tobalaryny kabul edipdir. Indi görnüp duran gürrüň şu. Kafir bolup, ozal musulman, dinden çykyp kafir bolupdyrlar. Ýene gaýta musulman bolupdyrlar. Hudaý şolaň günälerini geçipdir. Aý men günä kän etdim, aý men ömrüm boş geçirdim, şulaň hemmesini hyýal edäme seň ak wyždanyň aýtýamyka diýip. Şol iş adamyň içindäki şeýtan we wesweseýi şeýtanyda. Hudaýlyk tarapy ýokda şoň hiç. Allah aýdýa meň gapym açyk eý bendäm diýä. Seni özüm ýaratdym gapymda açyk diýäda. Ýöne Hazreti Sa'di bir altynyň suwy bilen ýazyk goýmaly bir iki beýt aýdypdyr. Aý bir derman aýdypdyr. Aý bula beter gowy aýdýadeý. Bulaň gursagyna Allah guýýan bolmaly. Hazreti Sa'di Şeýh Şahabuddin Sohrawardyň muridi bolan Hazreti Sa'di, Allah oňa jenneti Firdews ata etsin, näme diýip aýdýar? Çobary fotadi nigah dar paý, ke ýek bary diger ne lagzat ze jaý. Häý oglan diýipdir, bir gezek aýagyň sürçdi taýdyň dämi diýipdir, indikide aýagyň gaýym bas, gaýta sürçmejek bol diýipdir. Çobary fotady negah dar paý, ke ýek bare diger ne lagzat ze jaý. Bir ýalňyşdyň, ulukan günä etdiň dämi? Indi toba etdiň. Indi aýagyň gaýym bas, men sürçämaýyn diý diýipdir. Ýene-de ýykylsaň ýykylarsyň, ýene gal näme diýipdir. Ýöne indi aýagyň gaýym bas. Aý sürşeniň ben näme näme özüň aldama diýipdir. Gözleg heý bir mana gürrüňdir ha. Muny açyklaýly, bir adam günä edýär-de, o hem meselen aýdýarlar, aý tobaň gapysy açyk ki günä edibermeli ki. Ýok. Günä etmejek bolup aýagyň gaýym basmaly, sürçmejek bolmaly. Emmä sürüşmejek bolup durkaň, ah, ýene birden allanyp günä etýäň-de, ýene gir, ýene, ýene aýak üstüne gal, ýene sürüşmejek bol. Ýene sürüşip birden ýykyldyň, ýene aýak üstüne gal, ýene sürüşmejek bol. Ýagny ýoluň menen ýöräp git Hudaýa gaşyn. Çyn musulman naşy. Eger güne 70 gaýtar sürüşse-de. Näme diýip, çonmuň niýeti, päli, pikri sürüşjekgäden aýagyn gaýym basýa, wah ýykylýa-da. Çobary fotady nigehdar paý, Ke ýekbary diger ne lagzat ze jaý. Ýöne, aý sürşsem sürşen-la diýäma näme diýip, Ze Sa'di şenokin suhan rast tast, Ah ne her bary oftade berhast est. Ýöne, aýagyň gaýym bas diýipdir, munda ýadyňa sal, bir sürşüp ýykylyp soňram galyp bilmän şo durşuna ölüp gidama diýipdir. Munday deýin diýipdir. Ze Sa'di şonokin suhan rast ast, ne her bary oftade berhast ast. Her ýykylan galýan däldir ha, bir ýykylyp şo durşuna galmaz bolup ýatama ha, onda aýdaýyn hawasyň jem bolsun diýipdir. Bes aýagyň basaňda sürşamaýyn diýip bas diýipdir. Merdana bolla aýagyň bas diýipdir. Eý türkmen jowan oglan, mert bolla ýaşa. Aý bi dünýede, bi dünýäň ýaşaýşynda arassa gezme gyýky diýip, ýok, mert bol. Mäkäm bol. Şo mäkäm bolup durkaň bir ýalňyş günä etýäňde, Alla aýdýar, gapym açyk diýýär, gir ýene ýola diýýär. Emma aýagyň gaýym bassa gez diýýär diýýär. Indi bu adamy gözleň. Fiqh Hanefide bir gürrüň bar. Men tekarrarat riddetuhu tuqbalu tawbatuhu diýip. Men tekerreret riddetuhu we tewbetuhu tukbelut tewbe. Hatda bir adam. Hatda bir adam, musulman adam kafir bolsa, bir musulman adam näme bolýar? Kafir bolýar. O hem ýene-de musulman bolýar. Şuň musulmançylygyny kabul etmelimi, etmeli dälmi? Etmeli. Ýene kafir bolup, ýene musulman bolsa näme? Ýene kabul etmeli diýýär. Ebu Hanifäň hökmi şu. Men tekerreret riddetuhu we tewbetuhu tukbalut tewbe. Ebu Hanifäň hökmi şu. Bir adam, bir musulman kafir bolsa, hä, ýene-de musulman bolsa, ýene kafir bolup, ýene musulman bolsa, ýene kabul, gel ýoluň açyk diýmeli diýip aýtýar. Ýene musulman bolup, ýene kafir bolsa, üçülenji gaýtar, ýene gapy açyk, tobaňda gaýym dur diýmeli diýip. O, onda oýun kibi ýok. Sen gaýym dur, ýöne adam ýalňyşsa, o juda mesele. Bir kafirlik musulmany, aý mysal edip aýdýan ki, ahyr çeti-da. Ýogsa bir adam, bir adamyň zehininde bolsun-ha, bir adam 60 ýaşa çenli musulman bolsa, altmyş birlenji ýaşda kafir bolsa, 60 ýyl ybadaty hemmesi gürpbe göçýär, hiç ýer bolýar-ha. O zatlar öz ýerlerinde. Tamam ybadatlar batyl bolýar. Le in eşrekte le ýahbatanna amaluke we letekunenne minel hasirin. Men ýöne mesaili kullisini aýdýan. Toba ýok. Men muny aýdýan bir jowan oglan allanmasyn. Aý men günäm kän, aý men günä etdim, her näme bolsun. Seň günäň olakanmy, Allaň rahmaty olakan, Allaň rahmaty olakanla.